meniň ejem bolmaly Mähir doly ýüzlerinde Ol meniň ejem bolmaly. Durmuşda köp horluk gören Perzentlerine bagryn geren Durmuşda köp horluk gören Perzentlerine bagryn geren Balam diýip pirwa duran Ol meniň ejem bolmaly Balam diýip pirwa duran Ol meniň ejem bolmaly. Apbak saçly mährem ejem, Derdin bizden gizläp giden. Apbak saçly mährem ejem, Derdin bizden gizläp giden. Balam diýip perwaz uran, Ol meniň ejem bolmaly. Balam diýip perwaz uran, Şol meniň ejem bolmaly. Daşymyza gala bolan, Başymyza pena bolan, Daşymyza gala bolan, Başymyza pena bolan, Ýyly mähri bilen çoýan, Ol meniň ejem bolmaly. Ýyly mähri bilen çoýan, Şol meniň ejem bolmaly. Bir aýal bar ýer ýüzünde, Şol meniň ejem bolmaly. Mähir doly ýüzlerinde, Şol meniň ejem bolmaly. Bir aýal bar ýer ýüzünde, Şol meniň ejem bolmaly. Mähir doly Ýüzlerinde ol meniň ejem bolmaly. Göğüs ýagly bolsun, duşman bagly bolsun. Hakgaň ojagynda bibi gelnejeň ak goýun toýy, toýlary gutly bolsun. Oglanlary sag-aman işläp, türkden, orsdan gelipdir. Allajan indiki toýlaryna-da oturmak miýesser etsin. Toýlar gutly bolsun, uzak ýaş bersin bibi gelneje. Aýdyň gelsin. Galanam men aýdyp bilemok. Bolýalaý. Gelgin. Tüýlügi nirde aňyrdamy? Aý, şuny kowsanaý. Şuny. Men kowup bilemok. Ha? Ýar ýar. Gana. Bir yzky kaýak alýansyň ha? Dörtmi? Aý dört men güýüp göremok-da. Getir. Aman akga gel güýülsene ýüp alyp. Aman akgam jüp bolmasa Jüp bolsaydy. Şulardan bize ýetmez edilmez. Haý seni. Men goýun toýy bilen. Soýuyorsun ne soýuyor? Billerini garlatdy gary, edil beren oňa. Hä, toýlar mübärek bolsun bibigenje ýaşlar uzak bolsun. Allajan Hudaýjan şuny ýaly toýlarda oturmak miýesger etsin. Maşyn toý, babyşyňam jaý toýam mübärek bolsun. Mana nesip etse ertirem gideris aňryk. Aýdan Boldy. Almasada. Dur bir bir ana. Toýlar mübärek bolsun. Hawa, ýaş toýlaram, jaý toýlaram, maşyn toýlaram. Ýeneki toýlarda oturmak miýesser etsin. Muny aýyrmasaň. Toý bolsun, toýda gatnaşalyň. Aýdan. Gelneje ýaşyňyzam uzak bolsun, mydama gapyňyzda toý bolsun. Allajandan öýe gelenimizde mydama toý diýip geleli. Çagajyklaň ýagşylygyny gör. Mydama ejizleriň zyýarathanasy bolup öňümizde mydama gülüp oýnap otur. Allajan ýaşyňam uzak bolsun. Görjekleriň gowy bolsun. Çagajyklaryňam hemmesi size mähirli bolsun. Aýdan geldi. Gözel bolsun. Ejejan ýaş toýuň gutly bolsun mähribanym. Uzak ýaşa mydama başyň dik bolsun aramyzda. Toýlaň yzy gür bolsun nesip bolsa agtyk toýlaňda çowluk toýlaňda oturmak nesip etsin. Öýümiziň bezegi mähribanym janjagazyň sag ömrüň uzak mydama aramyzda gülüp gez. Aýdan gelsin. Hany. Enesi, Pygamber ýaş toýuňyz gutly bolsun. Uzak ýaşaň, janyňyz tut ýaly sag bolsun, çagalaňyza guwanyň. Aýdan gelsin. Ýok, şol atalgam ýok. Ben döşüm açam Allah şimdi. Açka döşü. Al onu. Hany? He, on bol. Aýyr aýyr aýyr. Bir geometri ýany. Al geldi geometri. He. Men sana fizik Erbet däl eken ha şu bölüm. Gowy hem ýapdyr. Ha, ýaman gowy. Doňuz ver, kına. Öw. Böwrek bak. Bir böwrek bak. Däm muny. Iki böwrek. Tapdyr da tap. Iýmez. Ha, o iýmejek bolsan soň. Iýedim bir süre, oratna bunu. Aý ýok. Tüweleme man erbet däl. Kilonka ýazdyňyzmy maralda ýerleri? Neme diýer? Ya, ya bilen ýüzüm böwrek. Idäp bölmesinler olsun. Iýdirsinler. Ha. Da ýüzken aýdan oğlum bir diýýän. Adamaysın. Garysamok. Ha? Garysamok diýen. Onu duvar abi. Gowrak gowrak goýbersen o da ýerde. Gele gapyň diýen. O murgap bara berdi. Boldy boldy. Indi ony sen ber. Aňa ber. Toýlaryna ýok gomşylar. Aýdan gelsin. 70 ýaşadım şu tygandyk geliyor. Gitmesin ha şeyler ha. Koy. Boldy dämi? Aman akka. Sen atyş koy. Atyş. Ay atyş. Bana daman çalmaly. Sen o. Fılar geçin ýere. Oğlu. Toplaman bere kelle ayağını yanına verin. Erik. Kelle ayağını yanına koyacak. Onu da su tak yer. O öyle arka tarafta. Mana. Vah, ben ne yaptır yerleşiptir mi? Kova. Gelibersin gel. Ýa öňüňizden çykmady bolamyka? Gyzlaryň ýylyny ýalyna götürip. Be. Agyrlapdyr bu. Daway, daway. Tut kaldyrsa biri. Näme o? Ber aman akga bar ala. Dur onunda diýen. Han bol asyrakka ey garrapsyn aýagym. Ýaman garrapsyn. Pälän soýup otyryn men hemmeksi maly soýun men. Ýaň kaýdan gürrüň bersene. Ýaň kaýdan gürrüň. Tut tut. Hep bolýar o. Pripro. Suka. Gel. Syçdyňmy suka diýýär. Edipdir da şonda. Gorkma. Ha. Gorkduň öýdýän suka diýip. Gorkduň öýdýän suka. Hanım azat bir bu näme Ay bolan bitine. Ha, bar bitine. Al onu ýüküňi. Lan. Aman. Oh. Ala eýetini sakla. Hadi. Mana onu şey etjek bolýan. Galan mesele. Muny bitewi tewakgül et. Sökseň soň kyn bolýar. Herkinki ýa muny. Ol agyrdyr we. Muny malaýyn üstüne. Getir hany. Reska şularam ertip gaýdaly. Salome. Salome. Daýy, sen gutladyňmy? Toýlar gutly bolsun. Ýa ejem janyň ýaşy uzyn bolsun. Allajan şu günleri görmek hemmämize nesip etdi. Uzagyna ýene gowy günlerde ýaşamak aramyzda başy dik sag-aman ýaşasyn. Ýaşy uzyn bolsun ejem jan. Aýdyň gelsin. Sylalam tan. Gutly bolsun ejem jan ýaş toýy Allajan diňe öýümizde toý bolsun. Aýdyň gelsin. Ýandan çykmaň-da şeýdip oturyp oturyp. Hiç bolup gitmesin diýýär. Näme? Et Göğüs ýagly duşman agly çöze aýagyny ola. Boldy indi. Çöregi bişiri. Babyş gysdan özünde bolsun şonam dogramaly hä. Hany, geldi saat toýlalam usta. Tamaşam ýaş toýy gutly bolsun. Allajan beren ömrüni ýaşasyn. Ýaşan döwrüne artyklaryna hemmesi aman şypaly bolsun. Toýlar mutly bolsun. Sag aman sag bolyň. Aýdyň. Ýatardyň sen agşam. Şu gün erkek doganym Sahyň ojagynda gelnejemiň goýun toýuny, pygamber ýaşyny toýlap otyrys. Allajan Ojagynda mydama agtyk çowluklaryna guwanyp, ogul gyzlaryna guwanyp, şolaryň bagtyna guwanyp ýaşasyn, ömri uzak bolsun. Doganymyň görmediginem görüp ýaşasyn Allajan. Görjegi mydama gowulyk bolsun, toý bolsun, şu gapydan gelenimizde hemme dogan-garyndaş, ulus il bilen Diňe toý diýip geleli toýlarda gatnaşyp toýlarda görşeliň sagamanja sowalyň kabul bolsun toýlaram gutly bolsun Allajan. Tokajyýam senem gutlapdyr. Menem doganjygymyň aýdanyna goşulýan. Allajan mydama agamyň öýüne gelenimizde toý bolsun. Gelejegimem görjegi gowy bolsun, çagajyklarymyň rahatyny görsün. Agtyk çowluklaryna, hemme dogan-garyndaşynyň nemelerine guwanyp ýaşamak nesip etsin. Bizem ejizler zyýarathana gelenimizde öňümizde gülüp oýnap otursyn. Uzak ýaşasyn aramyzda garramasyn. Ana şu gün. Kakamyň ojagynda uly toý, uly dabara. Gelnejemiň ýaş toýy. Märek boldy toýlar. Hawa, ýeneki toýlarynda oturmak nesip etsin. Allajan hemmämize ýaş toý etmek nesip etsin. Näme çagalarynyň arasynda başy dik jany sag bolsun. Ojaklary abat bolsun. Görjek günler gowy bolsun. Toýdan bolsun. Aýdan. Şeýdip toýda. Ejeň ýaşlary gutly bolsun. Şularyň aýdylanlaryna goşulýan. Elmydama aramyzda başy dik jany sag bolsun. Aýdan gelsin. Geçeýin onda men oturyp. Geç. Gel et dogry şu. Gel oglum gel. Daşky nemesi şu Ýurt garşajak Toýlaryňyzam gutly bolsun gelejeňe mine ýaş toýy Allajan Ejemjanyň janjagazy sag ömri uzak bolsun aramyzda mydama baş dik bolsun agtyk toýlarynda çowluk toýlarynda Allajan sagja jany bilen aramyzda oturmak miýesser etsin. Şuň suwuny guýaýynmy gözüm? Guýaýşyňa. Hemme dogan garyndaşlamma, ejelemme, doganlamma, il-günümedem şu taýly baş bilen ýaş toýlap tutmak miýesser etsin. Daýza, nirä eltip bereýin? Ankeş. Sag-amanja sowalyň, bolarmy? Mamajan köle uzak ýaşa hemem köp köp sag bol ýaman bir mert adamsyz sebäbi näçe adam terbiýelediňiz zat etdiňiz ýeke özüňiz bizem siziň dowamatyňyz ýagny minnetdar ýagny ejem asylly akylly sizden gaýtýar diýjek boldum terbiýede men ýaňak uzak ýaşaň başyňyz dik bolsun. Aýdan. Aýdanyň gelsin hemme aýdanlaryňyz. Saçaklaryna siňsin Alla daşary ýurtda zähmet çekip ýören balajyklarynyň adyndan Öwleriň, Nagymjanyň, onsoň ilki göz Kaýumjanyň ilki gözüniň gören agtyjaklary Abdyrahmanyň, Erkiniň, agtyk gelni Şiriniň adyndanam gutlaýan. Aýdyň. Ondan adam göräýse men. Hawa, diňe toý diýip geleli. Ýok, Wi-Fi-dan açasyn, Ana. Toýlaryň toýy bolarsyň. Uzak ýaşaň. Aýdan. Şihan toýlar märak bolsun. Bir oýnap gel aktyklaryň arasynda. Ýaşyňam uzak bolsun. Aýdan. Men meni alsam döwlet bir sagat al bormy? Bolýar. Häzir beýim. Hany gyzlar? Aýdany. Mamajan ýaş toýuň gutly bolsun Allajan seni biziň başymyzdan eksik etmesin hiç wagt başymyzdan eksik etmesin Allajan diňe mähriň bile bizi gurşap ýyladyp gez Ejemjanam nesip bolsa gelse hemmämiz bileje toýuňyzy gutlaýas. Bizä barmaklarymyzyň uçlary ýok düýnden bäri. Gorkýardam. Garaňkyda da hemme barmagyň ujy gitdi düýn. Ahmet akgana. Gutla. Diňe toý diýip geldi hojalyk. Alyp çykarys. Aýdan. Gutlatdym ha. Gutlatdym. Ay bence. Gelece uzak ýaşa, mährek bolsun ýaş toýuň. Nedir açyk lakar. Alo. Hany. Toýlaram gutly bolsun. Allajan. Bibi enemiziň hem ýaş toýy, pygamber ýaş toýy Allajan. Agtyklaryna, çagalaryna, çowluklaryna, gowluklaryna, ýumruklaryna guwanyp Allajan. Müň aý toýunda-da şeýdip oturmak miýesser etsin hemmäni. Hemmelere nesip etsin Allajan. Bar dilegleriň kabul bolsun. Özüňe-de nesip etsin dilegleň. Taýly başyňda bile ýaş toý etsin Hudaýjan. Baranda derrew öňüňe dakda geller gel, yza galýaň. Gijä galýaň. Ejejan gutly bolsun toýuň. Allajan diňe şu hojalykda toý bolsun. Nagymjanyň adyndanam gutlaýan. Hany toý agzybirje alyp çykaly. Aýdan. Şeýle süýji bereýin-de bu. Çemeneli aldyranok gyzlar. Şeýdip tutup berenok. Şeýdä men araýyn buyup bolanda. Mişalka diýýäň. Boldy indi beýle käden ýok. Ana öyle Ýaş toýlaryňyz gutly bolsun. Allajan Hudaý beren ömrüni ýaşarlar. Agtyklaryň artly çagalaryň jany sag bolsun görjek bolarlar. Aýda. Anan da keçe. Hökman däl şolar. Hemme zatym şular. Hem ýegenim hem gelnim. Toýda Hemme zatym. Hany kiçi maral nirde? Hemme zatym. Waý, indi bir ojak bar iş edip. Ýaman öwdä. Indi bul ikisinden tutup bolmaýar häzir. Siz gaýdyberiň. Gaýdyber häzir iki gelin etýär egin-aram. Alo. Anmol. Salam aleyküm. Bir dakika nätdiňä? Salam. Işläp ýörmüň? Ha, otur, oňat özleňe. Ýerler hemme. Çagajyklar boljan. Ony bana bermän. Men şu gün Sagatlaryň hojalygynda toý, gelnejemiň ýaş toýy. Toýlar toý bolsun, gutly bolsun ýaş toýlar. Hemişe aramyzda bol gelneje, elmydama agtyk çowluklaryň arasynda gülüp oýnap gezmek miýesser etsin. Uzak ýaşaň ýaşyňyz uzak bolsun. Haýdan. Agyr gelin garalmaýarmyka? Hä? Ol elin garalmaýar. Ýag atarmaly-da. Ne ýag taýýar. Şony bar-a, oňary tartar. Bar neme? Kolymlarda bişirip gelaýyn, somsada bişip duşa taýda. Ýagyňyzy alyp gidip bolmazmy? Oňary diýip. Tutalyň-la, häzir gitdi. Daýy, bir sagat sabyrsyzlyk bilen daýzam da garap otyr, bir sagat. Neyse alyp git diýýär. Üzüm gel otyr. Şo çemçeleň içinde ýokmy? Şypsy. Bar git git maralary ýygsana. Kimsekmi orsça? Somsa alaňdamy? Sula gaty gyzarjak. Alaýynmy? Oňa bir gaýrat et. Salybereýin onsoň şol ýapjak gyzaranjak alybermelidir-dä şeý. Boşady, boşat. Gelmedi posudaňyz adamlar gelip başlady diýýär. Suw içinde suw bar. Onda näme diýýär dogan? Ýaş toýuň pygamber toýuň gutly bolsun. Allaha uzak ýaşa. Ýaşan günüňde gapa garatma, halyňy soratma. Açyjaklaň içinde başyň dik bolsun, görjegiň gowy asmanyň dury bolsun. Mydama hojalygyňda toý bolsun. Toý diýip geleli. Hawa. Gezen günüňde çarkandaklyga gabat gelme dogan. Hawa. Çagajyklaň içinde başyň dik gülläp ýaýrap otur. Hawa. Toýdan getirsin hemme kişä. Meň doganym Bibi. Hawa. Bolsa. Ýagşy. Toýdan ýetirsin Allajan. Bibi daýza toýuň gutly bolsun gelen açyňda dag gojaňyza toý dik geleli. Hemmämize ýaş toýlardan ýetirsin. Ömrüň uzak bolsun görjegiň gowy bolsun daýza. Bibi daýza toýuňyz gutly bolsun. Mälik bolsun. Ogluňam gelipdir gözüňiz aýdyň. Bir ogluňam gelipdir öýlerinde näme gözüň aýdyň Allah. Her kim ojagyna eýe bolubersin. Bibi ejesi toýuňyz gutly bolsun. Uzak ýaşaň, görjegiňiz gowy bolsun. Bibi eje toýlaryňyzam gutly bolsun. Hemmelere şular ýaly toý ýetirsin. Uzak ýaşaň. Alo. An. Rajemal. Bibi daýzasy toýlary märek bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Tutýan pygamber ýaş toýuňyzam gutly bolsun. Allajan hemmäde ýetirsin. Saglyk bilen çagalaň hözirini görmek nesip etsin. Aýdan. Alo. Jemal daýza. Bu näle? Ony elece gutlaýly. Daýza, Ýegen, Nagym, Maral, Bagyş, Jemal daýzalar hemmäňize toýlar märek bolsun. Daýza ýaşyň uzak bolsun, çagajyklaryň arasynda janyň sag, başyň dik, kän kän ýyllar baş bolup oturmak nesip etsin, gazananyňyz diňe toý etsin, toýdan. Aýdan. Ýöremeden bolanok. Jahan ugradaý. Nesip etsin. Buradan iyiden iyiden iýdemedim iýdemez ýaman akgaý. Boldy şo. Oturyber şu oturan ýeriňde nem etmesem boldy. Iýdemedim iýdemez. Boldy. Jemal daýzam oňardyňyzmy? Gaýtda alo. Goýandyr ol, öňünden aýdyldy bizi. Neme? Gyýw, neme, gelin-le, şu odun indi gerekkä şu taýdan aýak açany aýyraýyň-da, hapady beri. Gelin. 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 Eneler gelipdir, eneler. Eneler. Gepletdim onsoň ýöräber. Mandaýda. Gelnim. Bibi tutup oturan toýuň gutly bolsun. Ýaşyň uzyn bolsun, janyň sag bolsun, çagalaryň içinde Allajan görjekleriň gowy bolsun. Gutly bolsun ýaş toýuň, ak goýun toýuň. Toýuňa geleli. Bibi tutup oturan toýuň gutly bolsun, ýaşyň uzyn bolsun, görjegiň gowy bolsun. Çagajyklaryň arasynda başyňam dik bolsun. Çagajyklaryň rahatyny gör Bibi. Uzak ýaşa. Gutly bolsun ýaş toýuň. Ömrüň uzak bolsun çagalaryň içinde. Gutly bolsun. Alo. Boldy boldy. Babşlara gerekdi bularam şolaň opşy. Aran, benim adım Kim gözel diýdi? Ýaş toýuň gutly bolsun. Ýene de hem bir ýaş, şonça ýaş ýokarkydan arzuw edýän beren ýaşyny ýagşy günler bile bersin. Sag-aman jesibim, sag-amança sow. Maňa Hakky daýym nirde gelse-de diýme, gelendir. Gel bu sagadan düş görşeli. Jan. Ýagdaýlar gowumy? Märek bolsun. Gowy bolsun. Gije gelmeli ýa. Men toýlar gutly bolsun. Şükür. O gelenden o gelene ýaşarýaň diýen bolýar. Ýüzem ýaşadym indi ýene toýuma çagyryn diýen pille menem gelip durar. Ýo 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 tans edip biler. Ýüz ýaşatdyk. Garramaly diýme zat ýok. Ýo. Programma ne bitmedi boldy. Hani tankalar Alo, hany gutlap geçäý. Enejan, toýuň gutly bolsun, janyň sag bolsun, biz ýaşa çagalaryň arasynda ogullaryňam sag-aman geldi, sözüň aýdyň, beýlekilerem sag-aman işlesinler, sag-aman ýurtlaryna dolandylar, gutly bolsun, diňe toýa geleliň şeýdip. Aýdyň. Ene toýlaryňyz gutly bolsun, sag-amanja sogalyň toýy. Uzakdan geldiňizmi? Bibigda ýaş toýuň gutly bolsun, görüşüň gowy bolsun. Her zaman toý dek geleli gapyňda elmydama toý bolsun. Ogluňam ýurt daşynda sag-amanja işläp, sag-amanja eden arzuwyna ýetişip gelsin. Ojagyňyzda abadan günler bolsun. Toýlany. Gözel daýza. Şu adamlar Nomeri ýokmyka? Şoňa Bugün näme? Sahagyň öýünde toý diýlejemiziň ýaş toýy häzirem sadaka ýere otyr. Sadaka kabul etsin, toýlaram bärek bolsun, ýaşy uzyn bolsun. Agtyklaryna guwanyp bir jan saglyk bilen şular ýaly bereketli saçaklar mydama bolup dursun. Toýlary mährek bolsun, gutly bolsun, sadaka Alla dergahynda kabul bolsun, beren sadakalary janlary sag bolsun, Alla uzak ömür bersin, agtyklaryna bolsun. Eneki toýlary Allaň özi saglykda getirsin. Toýlar toýlaşsyn. Gutly bolsun toý. Salam. Toýlar gutly bolsun, mährek bolsun. Diňe toý diýip geleli. Toýlar gutly bolsun, mährek bolsun, toý bolsun. Toýlar gutly bolsun, mährek bolsun. Ýaş toýlar. Toý diýip geleli. Ana. Ben de aýda goňşy zaten. Wala bu. Bu de goňşy boldy. Toýlar mährek bolsun, gutly bolsun. Hawa, ýaş toýlar gutly bolsun. Hawa, Allajan mydama hojalygyňyza toý diýip geleli. Hemme kişä-de şular ýaly gowy günler nesip etsin. Märek bolsun toýlar. Hawa, toýlaryňyz märek bolsun. Ýaşyňyz uzak bolsun. Görjek günleriňiz gowy bolsun. Toýlaryňyz toý bolsun. Eneki toýlaryňyz toý miýesser etsin. Çemçe goýaňzok üstüne, çemçe Üstüne çemçe alyp gidä. Ýok. Boldy diýä bäri. Emine! Düşdi şulara. Ana. Gepläme. Şuňa jemläp otyr, soňra aýdar ýaly. Süýşürip aýdar näme. Toýlar gutly bolsun. Uzak ýaşaň, görjegiňiz gowy bolsun. Gapyňyzda. Biwellete ýaş toýuňam gutly bolsun. Elmydama gapyňda toý bolsun. Bizem toýa gatnaşyp duraly. Ana. Biwellete ýaş toýuňyz gutly bolsun. Mydama gapyňyzda toýlar tutulsyn. Ana. Daýzam bibim şu gün öýünde bir ýaş toý, sünnet toý, uly toý gidipdir. Bibi toýlaryň toýy ulaşsyn, märek bolsun, çagajyklaň saýasynda aýagyňdan eliňden galman girip çykyp, janyň sagja bolup uzak ýaşa. Ömrüň uzak bolsun, görjegiňem gowy bolsun. Bibi toýuňyz gutly bolsun. Tutup dur, ýaman bolsun. Hiç jemlenokmy henize? Düşenokmy? Ýok ýatma düşmedi ontegem. Bibijan toýuň gutly bolsun. Uzak uzak ýaş bersin. Ogluňa gyzyňa agtygyňa guwanyp ýaşamak miýesser etsin. Hemmämize şular ýalak ýaş toýlar nesip etsin. Aýdyber Matyýaş. Birbede ýaz toýuň gutly bolsun. Elmydama gapyňyzda şular ýaly toý bolsun. Sen toýa Ana. Ana, aýdy. Elmydama Köp ýyllar ýene aramyzda toýlar tutup oturyp, toýlarymyzyň uly eýesi bolup oturyp, Allajan. Awuşam gelip sag-amanjan, Allajan. Bolan çagajyklaryň içinde sag-amanjan toýlar tutup, gutly bolsun, ýaşyň uzyn bolsun. Bibigelneje toýuň gutly bolsun. Allajan pygamber ýaşa. Nesip etsin sizede Allajan janyň sag bolsun mundan beýlägem gyzlaryň ogullaryň agtyk-çowluklaryň bagtyna guwanyp ýaşa. Mydama janyň sag bolsun hojalygyňda toýçulyk bolsun. Nagym oglumyzam sag aman gelsin Allajan. Toýdan getirsin. Ana. Boldumy? Ana, onu da öylece. Haydi ver. Ana da. Ine şu gün Bibinejeň işiginde toý edip otyra Bibinejeň ýaş toýy Allajan toýlar gutly bolsun Bibinejeň çagalaň arasynda janyň sag bolsun ömrüň uzak bolsun Alla hemişe hojalygyňda toý bolsun. Boldumy? Goşgyňam aýda. Goşgy aýdaýyn. Anamdan. Anam tajaja. Bagtly TV Ýaş toý gutly bolsun. Toý Uzak ýaşa Toý dikgeli. Şerçiler ýa toýdan ýetip. Ana. Ana. Gutly bolsun. Allahdan altyndan köpelmek toý gutly bolsun. Çagajyklaň arasynda başyň dik çagalaň bagtyna guwanyp gel. Işiňe gelenimizde mydama toý diýip geleli. Hemmämizi toýdan ýetirsin. Ana elisi. Ana. Bibigelneje ýaş toýuň gutly bolsun agtyklaňa musulman toýlary bolsun mydama öňüňden toý dik geler. Bibigelneje toýlaryň.